Esselamu aleyküm mehruvan vatandaşlar, edildiler. Elbette geçmeli olum yeni bir täze sany. Elbette täze sanyna yeni bir täze dinleyijilerimiz YouTube kanalymyň dinleyijileri köpelenir diýip umyt edýän sebäpmi dinleyijilerim hemmesi akıllı dinleyijiler. Mehmanlar elbette geçmeli olum 16-njy sany awa bir näçeňiz haýyş etdiňiz, çagraýşy ikisini çagraýagyn bir daňyň kurtsaşyň ekene, eýle kime jigleň ekeni. Ay menem aýtdym näme bolýa diýip bu ikisini tutup bolýarmy näme? Bir görseň eşeğiň üstünde, bir görseň maşynyň üstünde, hawa bir görseň bular biri dana bolup, biri wel bolup wagt edip otyrlar. Kimdir diýäňiz? Şarly Hekke. Hoş gördük yiğitler. Bir resmi adıma maydayar olsa da var yani Şarly Hekke diýip böyle. Ama ata diyorlar. Sen kursdaşlarda Şarly Kursdaşyň men Şarly. Resmi adyny 5 bile okan kursdaşym, grupdaşym ata Şarly, Usta Talipamy, öňe Şarlyň perdendi. Ine gapdamdaky inimizem, dostumuzam, jigimizem ýüzağındadyr. Gül ýalady wa. Hekim Kuluýew. Yiğitler gepleşdi, hoş gördüm. Ya canına sağ ol. İlkölene alıp baryan işinize, ikinize de katı ulu minnetdarlığını bildiriyen. Yetiştim yazıyan, kâvat zan ediyen, kâvar ediyen işlerinize. Men işleyen adamları men dostuma saplayan. İşlemeyen adamları men düşmanım. Dörücülüktü. Dörücülüğüme değişti. Artistlerim ama dörücülük işlerlerine değişti. Durmuşda da söylüyorlar. Durmuşta da söylüyorlar. Biliyen sen mi? Böyle de. İşlemeyen adamlar. Ama son için köp tawatyna aýdýan, saqlyma ýok diýmedin, ona da minnetdarlygymy aýdýan. Sağ ol çağıran, üçin gitmesinler, taňram. Nälenem bu günler dörejlikde? Gidip bu. Durana Bir turuna atı durýar, ýani bar tuzdur Hawa, men bir zat esitdim, bir gowur täze projekt açypsyňyz. Hawa. Kartı açmaýyn, bir açaýynmy? Açıver. Hawa. Oynayacak idi. Artist men. Çağalar ve men şu gipmesigi näçe ýyldan bersen edeýin. Şu ýaş, mysal üçin ýaş şo müňden berine aýdymçylar bilen. O geples näde? Näçe çağalama ýüze çykdy. Bunu artistler näme artisti? Aýdymçy myrýa. Artist da myrýa, sadan da giriýa, tançy da myrýa. Şahyram İntak edil bir halka hödürlemäňiz diýeni men ýa-ni Hekke'den bir bölejigini gördüm. Hekke'ni gutladym, men gepleşige başlamaga. Hem dama gijak alyp gelýän bar. O Hekke bir saga döngül. Okudy gijak alyp barýardy. Bu mas birinji kursy okudy ýa-da, Şarly diýdi, Şarly diýdi. Mollum ýanlat diýdi. Sapak gidip otyrýar girýär-de, ha. Şarly nir dedim seni? Mollum ýan durdum ha diýdi. Nirde durdum? Sen giren de men dekanada gitdim diýär. Ha? Ay fakir. Näme netibedenden onum ýakyn wagtda goýarsyňyz ha? Nesip bolsa. Bu gepleşikden ön goýarsyňyz. Doğrudan. Çıttı pıttıcıkları ala info. Şekip gitipler diýen. Çağılan baram. Bizim o gepleşigimiň aslyny biz o gepleşigi şu çağılar şuň çykardy. Çağılar bir gontgu bolsun diýip, çağılar zehini köýmesin diýip, şeýle bir zehini çağılar bar. Onuň men kiçik çağa ha bir hil özüňden ökde bolup barýar. Eýsem näme? Olar geni bolmaly. Ediyanlar çynna burada Çyn ýürekden edýär. Onun wara olar emme sowda, emme sen. Bir çağajykdy, gurjojugny ýatyrýar-da. Allah'n diýip bar, şon bir ýatyrýar, o hakyky ananyp, artist bolup anandyrmak kıyınlar o adam. Artist. O eýsem näme? Umuman aýdyganda şol çağalan zihini ýatmasyn. Biz 2010-njy ýylda Merjen alaran ýeňjisi bolduk. Ýeňjisi bolduk, boldy hiç kim bilenok. Hiç kim bilenok. Bir ýeňji boldun galy. Ýeňji bolduk 2010-njy ýylda şo wagt elimizde sentral ip çykdyk, bolşo mat galy. Ýyl dowam edilmedik diýen. Dowam edip bolýar agam, şuny aljakka şey dip bir gepleşige çağıran masalar şo mat, şeýle bolmadyna siz gepleşip gurnap otyrsyňyz da, gowda şol adamlar görýär şonu. Biz hem şoň üçin şo maksat bilen etdik ha. Zehini çağalar ýüze çykarmak maksady. To aslında menim şu ýoksam geçilen ýol gepleşimden ýoksam 60'tan geçdi tany. Men muňa mene görüp otyrdyň 16-njy tany. Netibeden sizin tany adam. Görýärmi? Şunu men ýoksam muňdaşyny bilýän-de kino diýe, klip diýe, o diýe, ýa toýda barada diýe.
Şonu da şoňdaşyndan etsek bolýar. Nem üçin goý şu iseden halipalanmary bilsinler, aýdymçylar, artistler, tadanlar, kompozitorlar, halipalary ýaşlar bilsindik. Şonu ýüze çykarmak maksady bilen. Ab geçmeli ýolda. Şu ýaşlary halipalar tanatynlar diýip edýän ilimler seredip. Ha, tugulama ýaşsamydam gelýär o. Gaçy dogry. Kim sağlaşkılar da Gaçy tamam. dogry. Ay men kursaşmalaryň beletde umydyny üzmedikde 10 ýyl 10 ýyl. 10 ýyl tapşyranna onu bar bolýa 5-den soň gahara diýipler başgalar. Bir näme potrot boljak diýsem oğlan näme çok. Yo onu da tiyatroda işlep süýliren ahirana nesip etse görýärmi? Bu wara girenler. Bulum ýaş ulrak bolup girdi. Menden garrysy ýok aýdýar girdi. Meni görüp durar ki mollumdur aýtdylar bilen oňa. Molim diýerler bar o tan meni tanap bilýän. Men şimdi molim bolýarmy tanap. Men asan tanamokdum da. Bulum men tanýan nädir? Şeýle Taşyndan tanasam tanýardım. Bah. Men atan tanamokdum, okup öýlendim bildim. Owa. Inni ýitler. Bu näme? Geçmeliyor, gitmesin bizim täze sana nisip edilen nesil bilen täze takım kafe, täze açıldı. 40 yıllıkta yerleşse bilmeyen 40 yıllıkta. Hawa. Hadi bu yani hekka dedim bir naharlı mı dedim ağa men öýden ilk gaýtdym diýdi. Ägir gitmesin diýenamyzdan arkaýdan garaýy we oturup diýilýän ýer bar. Sagalan bilen gel. Gaty gowy, öw oturmaý gelen soň öýdüm. Bäri baka bererdim. Inni bir gitmesin başyna gys gazyp atadan gulla. Öýdüňiz bara tanışdyr, näçinji ýylda doguldyňyz, nerede doguldyňyz, gys gaz köp durmak gerek. Onu dörejilige geçeli. Men Aşgabat şäherinde Mirdörtde 1990-30 oktyabr doğulan günüm. Edil Sotaýda mektep bar, Mirdörtde 60-njy mektep. Sotaýda O kamera diratman. Sotaýda okudum. Okawym näme? Ýöne sunwat bad içimde şo mektep ýyllarym täwämen birinji Atam senin men ýar giz açyldymda. Owa ýöne. Yo men sahnada 5 ýaşymda, men 5 ýaşymda halipa öwrelen fungujogyny Çingiz Hanyň Ola Çingiz Han Jelaletdin diýip spektakllar çykdy. Olam ruhyat koşkaçyly 1990-njy ýyllar. Men ýazysyny gördüm. Owa şonda Türkmen maşynyna çykyş etdik de. Öwlagul goýdy oýnam. Öwlagul halipa goýdy. Öwlagul halipa mada daşary ýurtda. Hawa ýurtdaşynda bir näçe spektakl. Ay şonda o artistdan sagat gelenden içinde faýlady. Oýnadym sahna şondan soň 7-8 qatatjy sahna bilen boldum. Tuğulum. Her derece geçerdini öz maskalaň bardy. Maskalaň bardy. Maskalada öýdüň näçe doguldy. 3 saga ejem kakama bilen Halipa. artist hawa halipa. Öwel sardy. Gaýjygymma biram önden uly oglanyňma. Degeniz. Gelinimma iksanjak çağamma. He iksanjak gelinimma diýer etdim. Haýraty dogry. Öňüm zordy. Gerekkä. Barsa gelinimma owa Hudaý. Zarda bolsun. Bir gyýdym bir oglumma. Şumada Hudaý şükür. Ertek iýdi. Bolar ne diýip bolar. Inni hekka. Yo, hekka geçdik. Am menim 1995-nji ýylda dogulum. Noýabr aýynyň 16-sy. Kışta Skorpion. Menim Skorpionum. Atydy Skorpion. Skorpion. Onun biz maşgalada 5 çağa. Ejemem ma kakam ma Hudaýa şükür Allah'a. 5 çağa körpü men. Kiçidimi? En kiçidi. Doğunum ulu men. Şeýle mi? 67-nji ýylda o da kakam bilen ejem. Tuğulum. O bir kili menne şeýle zat bady. Kiçikam maşgalan ikdeme saklamalyň düşünje bar. Bizde artistler däli, bizim maşgalamyzda artist ýokdy atan. O men ikdeme saklamalyň bir düşünjem bar. O kiçikam. O. Ýeke oglanyňyz? Ýok, iki oglan, 3 ýyl. Düşündüm. Ay onda da bir kili her bir maşgalan lider bolýar. Hawa. Sonra kiçikam mara nime diýär men ulwada garaşýardy. Goňşy olamam meselem. Hawa. O körpüs men ondan daşaram boksa gatdym 7 ýyllar. Ondan hem boks hem o da çağlar ötkinjekler köşkü. Ondan soň öýlenen ustanjak oglumma, tuğuluma birim bir ýaşa diýen ýakyn boldy. Bizim maşgalamyz şulardan ibaret. Tuğulum.
Canlar sağ olsun. Pişingen ma da. Pişgen ma da. Pişingen ma. İnni. Badi. Badi. De. Kaçıp gitti mi? 3 tane oğlum bağım kaçıp gidiyor. Nira gittin Çıdan o. Niye attı? Nira gittim. Kovalak verendir lan pişge. O en küçüğün boğup beti. Ay pisik canavar var. İnni beni kızıklandır yanda. İkiniz ne her dostunuz siz? Bu kim mi? Buradan dostuydu. Olan mağaz erettim benim o. Neme? Kim dostum devavi. Murat Molla'da bular yongan bile çıkışet görün. O atıda o şoma täze düşüp başladım. Menem o Ayat Kaka filmden başladık da. O. Bile yazdık Täze Murat bilen. Täden kino. Ha, gördüm gördüm. No, yo men yongam tanıyan bular. Biliyor musun? O bular men kak kliva çıpörün ona o vayn falan ettik. Hakikaten kendi söylemek mi biliyor musun? Birinci men kilime düştü. Menin birinci sürün kilibim, muğun birinci oynan kilibi. Kurvasata. Kurvasata. Bağda men. Türkmen ovada gitti ne çava. Gıyda mı grupda sonra. O cennet. Birinci isi kullanacağım. O da kovuyor. Birinci isim. Bak tuğulum. O. Ay no şonu ayaz kakada zaten tanıştıp bir hilip. O sonra tanış gittik. Ata tuğulumu güyüslü aktör. Güyüslü aktör. Onun köp saat öğren. Böyle. Fantaziyordur bir. O aktör hep man fantazyor olma. Bola nokta. Ben şoma özün alıp çıkmalı improvizasyon. Sonra duştuk. Bir hilip benim video düşüp yor, ata da düşüp yor. Yani davay ata şunu ali. Bir video düştü ve qoğuy düştük zat ettik. Şu durmuş var da aklım. Qoğu tuttu. Gülkülüm qoğu tutup pati ilka gülkül ettik. Gülkül ettik. Ay tamam o. O hil tanış. Onu ertineme de Bir zat fikirlen. kellesi bir zat kellesinin içinde bir zat badam bilen işlenin oldu. Misal için özün onu zihnin yakıp bereningdi. Misal için ba ata. Ba derle qoğuy düşünýän mi? Dostlar mı biliyor musun? Vah o. Onun adır şeyle pisrak bolýar bolýan düşünýän mi? Hem onu da diýjek bolýan hem özüň de zat bama ente bir nurdur el meselem. Ola eýsem. O iki ona sardaş gidiver ýa-ni kini öýrülip. O zatlar çykyp otur. Yöne kimin goğsarlaştınız? O. Goğsarlaştınız. Men sizin ikiniz de has bir goğurandadım biriktiren nasiri bir karanqylykda gelýän esen. O. Ata bir pulun nevsine gidýär bir sanmyň üstündedim şol. Men şondan näme düşünýän görmedim. O ýakandan tutýan ýer. Yakanda doğanlar oynaýardyk. Jigdan bolledinni. Nämet minni. Men şonu Ahmet sıran asan oturuyor. anama gatuw täsir etdi. Gatuw täsir etdi şoda. Bolukdinni inni bolukdy gitti diýdim. Ondan öňe men dogry maýdan ýalan söyleme geçirýärdim. Göremok. Men kabul edemek. Maňa täsir edek men näme diýin? Ýalan söyledi. Bula kursdaşym bilen inin naýdyp men şeýtir oturup men görüp bilemok. Bir zat içinde bağım şu eser maňa täsir etdimi? Men görýärsin. Şo maňa täsir etdi şonýaňy. Şomat biz pisrak dip gönüler. Şondan Ay ne? Restorandan pesi, aktörskimizden menka pesi. Şomatla doğruyum doğru aýtmaly. Onun şo videolaryň içine girip başladım ben soňky döwürler. Hakykatdanam şo bolýanlary hakykatdan içine giren soňky döwür onunam gowzatlar köpelendir görýänsiň ha. Elbetde. Şo video bah Diňe rahmet çekmen. Rahmet bilen. Inni far koýnaň barmy? bagazda dur. Hayran oka. Ya bagazda dur el budam. Näçe ýyl geydirdim Murat Mollany? Waçykda 2020 2021. 20 O 20'de çykdy ýan waçyň birinjisi. Şeýlemi? Onun agam men köýnegi teatrda da gelýärdim. Şeýlemi? Burjak teatrda da gelýärdim. O murt takınyp wady dip şeýle saç takınyp çykýardım. Peki bu daşarda bir zat bir senin mesela sar köýnekli murtly parik kılzat. Parik kılla şeýle. Kim aýby biýdere gartyýardy da. Teatrda gurjak teatr. Hudaýma men ýalan söýledi. Kim aýby biýdere hal turu diýdim. Gurjak. Sana bak ne sen bilem okdum. Şonu o zatda çykýardım men. Näme diýilýär? Jüýteniň toýuna çykýardım. Ýöne bilemok. Onun kim oynamasa sar köýnegi ýöne bar, men geydim mi kam diýen. Ýok şafýor bolup bilem ok men
Ben seniňi bilem o var. 2016'da girdim da Urjak Ben teatri. baramda bir iş bilen bardım. Baramda sonra şu oyun gidip oturan eken. Jüýtüniň toýu. Ha. Men otayda bir iş bilen bardım teatrda sonra gördüm. Yani menden öňem geýen bolmaklar Geýen mümkin mi? am. Geýen bolmaklar mümkin. Murat Molla bilen näçin jyl dostum? Murat Molla. 2016'da gullukdan gelim. 2018'de öýlenip güldüm o. 19. Onna. 2019 o. Mergen klip duşurtda. Kim? Ja, Mergen klip. O da sağlan Mergen klip. Mergen Ha. Onun bir hil Murada diýdi men utanýandım da, utanjam bir hil. Sededim gelýändir sen ne ýaşadyr da bu. O teatrda işleyen bir hil käwrada, ama şu artistler, bagşylar göredi, ýanyna barıp, "O gowmy, näli çaýdan su otýurdy ara." Käwradym, şonýal men ýok onýal, gyrajykda durýadym. Seredýädim, wady diýdim bir hille. Diýsim bile bir hili. Diýsim bile Mergen diýip bereni diýdi. Murat bilen birinji waýyn etdik, berkarardylar. Orada diýdi, agymyz bekil. Orada birinji waýyn etdik, Murat, "Uf, maňa gerek da." Maňa gerek da. Dawaýjy men seni ýyllyk ederim diýdi. Elimden tutdular. Ýöne diýdi, "İşse" diýdi. "İşse" diýdi. O am bol giýjegin mesele ýok. Ýyllyk etdim de. O Hudaýa şükür Allah'a. Hek getdi de. O kaçdy o. Tuğla Muratcan ustad. Tekin Ustad. aktör. Ustad. Talant doğulan tuğla. Muratcan canın sağ olsun. Fark köýünden aýyrmagyn. Dur am. Käwrede bankada baranda bara. Bahapçıda keyip bardan şöyle. Bardyma barkaya bek çağırdylar aşağı. Tera bara. Sana bir meşhurluk getiren de atdım. Ömür yoldaşyň bolýar-da şol atly. Şoň şu fark köýünden. Onda ak kostyum var ama. Ağam gördüm. Ağam içinden geýär. Ne diýebetsin? Atdy bol. Inne ata. Aha. O kwa diýin. Maktumuk teatra başladymy? Bunu yo talip kam 3-nji kurskam oturumda girdik de 4'e başlaýamda. O kayakan okuwlar nasıl spektaklara gatnaşadymy? Men Murat hoja berdi. O. Onu arawaly şeýmadan başdyramady. Menim başdyramadı dedim baba. Kakızan asıl bir näçe spektakl okuyup. O. Spektaklar üçin çağırdy. Ahlat kimi bile başladyk. Bizden bir kurtkisi var. Bilýän. Ha. Indi sen birden satira näle geçdin? Emin var satira. Teatrda başladym. Yo, natatire. Bir zat sen Medeni Institutda okuýan bir näçe spektakllar tapşyrdyň. On var, ödüm var, bu bir hässet vardy. Oturup tekst okumady. Ana, tekstin var, tekstin gıydlamada okuyordu. Bulam ya tutýar. Bulama ding ya. Yakına cennet, Google, Gülsa. Sonra okap berýär tekstin. Institutda näme? Boýmalar sen ýyllygysyň bolýar, 6 aýlysyň bolýar. Ondan muňa da Ay Mehmet İhsan Gülü iň gowru ol muňa berýär. Bir de restoran soň näme bu birinci kursda topar aýyrsa da bular aktörler, biz restoranlar. Ondan ýekece tekstim alyp okanykdy da. Bah. Ýöne sahna çykýar. Sahna çykyp sahna oýun başlajak bolup oturandyr bolup. Otayda kuliste gurulaşyp otyr. Bir boludu anekdotlar aýdy. Kiçik kurslar var, kaptana bulup ananjam bara bulup uluk kursda. Anekdot ýok. Ýanyny orada aýdaýsyn. O anekdot ýok. Prosta gurrun var ya burada. Bularym agzyna teret şey gülüp oturlar da menim kulisten geç gidýän de näme kursdaşym. Ulawlan menden bir täger kiçik olana yalan söyleme şarlypdyr sana ol bir awraýly. Bilýärmi? Dogry aýdýan şarlyjam olan bir awraýçylyk. Onu tezin çıkarmak geç gidýär. Şarly wala bu ýyktana çykýar söýdüm bilen o. Improvizasiýonlar. Söýdüm bilen o, ha. Onu molum aşakda oturanlar. Emine käwap bir ýanyna barýardy da. Nur Köşkmolman pahyr bardy bilýän. Bärne barýardy, Nurum oğluma kulak ağır eşitmekte pahyr. Onu Ay Mehmet Molman diňe sahtan hereketini seredýär. Şöyle ünsene nokta. Başka sözler aýtyp geçgidi, gıylar. Ponkaýarlar da bilen o. Ýöne men näme diýjek bolýan bu diýmem bilen. Sahtadan özüm alyp çykýardy. Hiç bir mesele ýok. Onuňa tasawwur. Onu şoňam sen ýöne men diýjek bolýan. Şoňam sen komediýny rahatlar.
Awa aýtýan, ýene bir zat aýdyp beren, näme siz aýtmaýanam bolmagy mümkin. Birinji kursda etüt görkezmelerin gön spektaklyndan aga. Hemme restoranlar, aktyorlar var. Etüt görkezýär. Ay günne etüt etmeler. Onu Eğer günne 3 gün sonra adam. mesele ýok. Günne 3 etüt taýarlap gelämeli. Özüň urunlara etütlüňdi. Ay yok. Indi dinle. İzleyerek kıyılanmalar can edip etüt geçýär. Ay bir karseren bolýar, yeni bir aşk eten bolýar. Yani Thomas'lar gurulmada etüt sessiz hareket. Ne, Düşünmeyenler vardır. etütlerine sessiz hareket. Sen sessiz şonu düşündürmeli tomaşatsa. Nämet ya mysal üçin bakal çaynak mı? Çaynak götürmeler aldım hatta. Aldım ve duydum. Şonu düşündürmeler tomaşatsa. Yekece etütde taýynyp göreni. Somat tapdın. Sonra tutayda ýatlar, nur nerede vardı? Kurtlaşmak. Nurçun nähti Nurcan. Şoňa gurrun var, oram kiçiýimiz. Olam ananjan muňa. Mana Kemalym barda anlar, Balkan teatrını isleýär. O artit. Awa, gowarty komik ana. Şonam çağırın sana, çağırın käbir nemelerňe. Mene şu Balkan televizyon kavardym çağırýan. Ondan ola şey ana ne Kemalyma adarny da bu ondan meter Kemal, bundan meter. Nur neresi? Ana näde şey diýipler. Ondan ondan näme birinji kursda bir ýyl rahbara Ataşarly şunu Allah geldi-de. Ine näme diýjek bolar bu diýmedim. Etüt görkezmeler. Oramra Kummatov otur, Halife, Pahir, Oraş Kasyp otur, Gerek Hoca Mehmedov otur, Üstan Moğollar otur, bizim onlar sana korup otur seyres durun. Sakmari eke-ekeden etüt görkezmeler. Şey dip çıktı. Maksat ayramam ustayım koyun. Dengde su tutuşmayana var ya. Gödün götür. Şimdi 3 muallim düşünen o. Hani 2 tane Eşiklerini düşünen. çıkarıp başlıyor. Eşiklerini çıkarıp başlıyor. Eşiklerini çıkarıyor. Aslında eşiklerini o ayacığını suya batırıp soğuk bir göre. Kummas bakiram var. Hemen bu kaptanlarına oturuyor. Hemen kaptanına oturup diyor da. Oğuz Murat ne etmedi ya bu silkinip diyor da. Hadi malum aytacak. Kıyılarım pankarık gül ya. Ondan etüt gidip var ya kadı diyor. Hiç tayinlik yok. Şergedek var ya biz var ya şun o Türk'a. Şun etüdünü karaşadım. Yardım saatçi bağlık tut ya. Bağlık o çengeli hiç de atman okluya. Düşündün mü? Ondan Fon aytta. suya giyip çık ya. Hava suya giyip çık ya. Adetten buğranın mı yara? Sondan çıkarıp tık kolya. Bon ne iyiydi gerek ya. Onun biz näme diýär? Men ulus olanma gıýdarman gözüm gitpäde molluma diýdi ata bir saatyn. İyimin nusugu 2-3 tane etüt etdim diýdi. Benim mollum ýank etüdüni düşünmedik de yeni bir göräýin de şart. Bilýäsin ya. Men diňleýär da. Ogo yeni bir ramzan eder bir ilmeni düşünmedim seni kim Eyler, iyidiler ya da. Ay, ya. O kayaqada komikdi. Näme ganlamadı. Şimdi sen men näme diýjek bolýan? Sen şu adamlar şu wayinlara zatlara düşüp bilýärdim. Men sen näçe bir näçe klipleri düşürdüm. Kıysorun kinolara düşürdüm okuyan doğru bilýärmi? Böyle men diýjek bolýan adam sen kän bir şowa demelere düşen okdum da. Düşen okdum. Net o zatlar son ilhamlandan. Şo Murat Molla sebep boldy ama. Şeyde mi? Aha. Neme de Agalina bilýän seri. Hawa bilýär seni. Muňunan Binyat dip kino çyryp berdik Anus. Ondan Anus kino çyrdy bilýän Binyat dip rejissörum öde Binyat. Yadıma düşene. Binyat. Ondan son soundtrack'ını işlemek üçin Agalina var ýatda. Agala aýdyk da çykda aýdyp berýär. Ona bir proýekt malat diýdi Bakla. Ha bakla. Baklafy men pikirlenip başladım şeyle edeli şeyle. Onun ýanyda Murat Molla öyle festival mana ýanky waýlan neme Ha, sesin oýmagy. Ay bolly şo taýda. Tapystyk. Bir hil men sera neme dotyna sera me ýanky naýda onu Murat'ın dinlä urady.
Onun Murat oynadı, onun o Murat oynadı. o RTD şu kakras täze kino wasap ýörnüdi. Näme pikirin bolsa gelen bir da edeler, aýak kakany. Bile ýazyk da. Malades, batgowy. Murat sebäp bol, Murat molla. Murat molla. Sag bolsun, hawa. Murat Sarkan yaşlara sebäp boldy. Hawa. Kan yaşlara sebäp boldy. Kän, gat. Öylemi? Saň bol, Murat. Hawa. Indi men şu atlary, aha aýdym. Ay bolle so wine süp onun üyüp başladık bu nokta bilen onun gayet vardır Leyla. Leyla hawa. Ay üyüp pompo. Leyla, şu atly Leyla da Murat. Tamam şu ayak kalkan. Zikini şu çağda. O ayak kalkan düşüp boldu ama bakla başladık da. Ya o şu bir aydım sebep boldu sonra se neme agalin bollu da mı dip. Şu bakla aydım mı hadi. Hawa. Bollu tamam bakla hem çağırlar o ikincisinde üstü. O kino oldu şolum. Gördün mü? O çağırlar. Kimijini çağılar üçün Evet, çağırlar. bullur üçün al. Bolmana deski de. Şey diýär o bir tansımda. Näme üçin çykardyň sony? Tansman da onda näme bu? Gülýan aklat o kap görmeli bak geçirmeden bolmadı. Şondan o. Ba. Şu bakla avada da tatasda bakla geçirmeden bolana. Çağa anan can Anan bolýar. ya. Anan can bolýar. Anan. Ay şeydi. Atogoy. Men şu atlarını hem için öğren oğlanlar. Tomaşaçılar, sizin tomaşaçılığını siz içkin tanısınlar deyip men sonra berýär. Gepleşe barıp onu eğittim, beyittim deyip eden rollarını aytmaly, onu tanıştırmaly. O şu basın näet bassadan gadak Tanıştırmaly. adamlar gadak kalla. Inni. Sen söyle sonra. İkinize sonra bir sonra. Aha. Şeyli bir derek zat ettiňizde. Ne için düştüňizde ya ne için düşürdüňizde diýen öz garnaşlaryňyzdan, hostarlaryňyzdan sebellik eden boldumy? Ay yo. Ay yo. Sen Şeyle ni çağlar üçün düşüren kinomuz var. Misal üçün. Şu öňüm diýmediler, garnaşa däl, garnaşa diýmedi. Dogrymy aýdyn, emmesi begenýärler. Tugulmy diýip. Şeyle öňümden çykan adamlar hem diýmedi. Sen şol biderek zatdy men goýunýadym da. Şu biderek zat düşürläýsin misal üçün. Şonu da wara öz roluma berýärler ha. Şol Şahane goýerine diýerdim. etirýädim. Men şu rolumda pikirlenýädim ha. Kalın atlı işim yok. Yok. Men oma aktýordum, restoran bolduk tugulum. Ya aktör baňyz. Innam şunu maňa Restoran bolsaýdy. Şu wagt edýän atlaňyzdan. şu yok am. Şuma da senni şunu umurmadyň gaty biderek hiç açanam. Teatrda kalmam diýmediler. Şuma adam diýen oklar. Bilemok şeýle duşmaýan bolsa diýen bolmaklar mümkin. Öz ýanyndan mysal üçin öne şon dik gören oklar am. O seda Fyodor Emelianka boş diýerler da. Ha, yo men İmperator da ara o. Hem şimdi yani bol ya maňa diýerler. Bir gezem dik. Yo näýlik diýerler. Maňa ýöne sunuw diýýärler, kardeşleriň halifalardan diýerler. Misal üçin käbir kinomy Aýşe plan diýerler, şeýler ägär plan diýerler, käbir aktýor diýerler, şondur olňa oturmandyr diýerler. Misal üçin belli men onuň belligini kabul edýän. Etmeli. Artistden kardeşden belli o arada söz yok, kabul edýän. Onun daşyndan näme tomaşaçylarym öz pikirlerini aýdyp bilýär-de, ýöne olar hemmesin alman bilen adamlar. O mol özüň üçin işlem. Her bir restoran misal üçin. Şunu aýdaly şu sahnada çaý dolurum oýup biler men. Ýartym oýup biler. Her restoran öz görüşýär etmeli. O, dogry. Belli bir eser gerek şu dramaturg ýazýar şu eser, senaryo. Sana da berdiler, maňa da berdiler, maňa da berdiler. Düşür içiňizde. Sözü asl nusrat üýtgäni, oň mizansenesi, dekorasiýasy, restoran öz fantaziýasy bilen bagly. Doğru dämi? kinoda da şon ýany. Metem Ramoya Juliet'ini ýaşaýan Näçe men kino köp görýän am. Men şu gize var ha, 3 waraýyn, 4 waraýyn bir kino görüp ýatjan. Ökma. 2 ýyl bäri menden öňüm görýän am kino, ýöne men ýal köp görmokdum. Azar berýän atajan bir kino adyny urudaýdy. Trop bir mi do näme kino diýjek bilen. Orum kino köp bilýär-de, bolsa da öktü de. Men am şu durmuş, urusturşdalar ya, ama bayvik, sayvik köp dälle, onna drama kinolar gowuran. Şeýle bir zada urunup bolýan eken. Anan aýynda. Şeýle kino, anan aýo am. Köp Kino wara görmeýändiň mara pis bolýandyr o. Sen wara ýöne hakykatdan ne?
ne art. Şeyle gözle görýärdim. Soň aktörsk kino kan, soň brach aktörsk gözle terediň. Ýa-ni rol ýetirsin, öwrün, gowetde aradyp görüp bilýärmi? Kinoda diňe betler, gow artistler alýar, daşaryp kinoda, Gollywood'un kinoda şular artist ýerine ýetirilmänler diýil. Diňe gowdada öwrenýär. Hakyka. Onun inne kadrlar, ünsür uğradım biliyorum. Onu düşünüyorum. Hakyka ola. Hem şu kadrlar. Net geçti ondan onu biliyorum. O da atlarım gıdık. Bir kino var hatta. Onun senaryo gıdık kıl. Oha. Hem fada hem gılamlar da kendi Şeyle özülün seyreden. Başta bilen yok sonra ha. Oo. Son diyen de be. Fada barda duruyor yani kendi fada ile. Aman Bunu renk veriyorlar da kendi. Eýsem näme kinoga da ödene. Ondan soň üçin kino görýärler da maslahatlar şol atlan. Hemmesi açynydy. Teredin o başga kino bolýar. İkinji ýedek gördür ya şo kino. Men mara şol bir kinony 3 gezek gören wagtlanma. Bir kinony 3 gezek gören hiziledim. Birinji gezek görýän ýaly öňüne geçip görýän. Şunu görürsün melýär. Ey Monte Cristo diýip bir kino wa Oscar'lı aktör. Monte Cristo'la könössel täze. 10 gezegem görüp oturýar naraşan. Üstaga da o kinolar. O kino no. 3 gezek, 4 gezek görýän. Birine de maslahat beren bolup, şoň ýanyna da gören bolýar no. Şoň ýanyna görürsün melýär şo kino. Doğru görmedim ne görüldü at diye. Ola şeyle var kino var, gatgowlar. Go aktör olmak için başka näme zatlar görmän maslahat berýän kardeşlerine de ýydyňyzdäki ýetişgelen ýaşlara. Her bir zady görmeli agam aktör. Her bir zady. Men näme görýändir edim köp. Innen ne alýan? Atwörýän. Yok aktör ama. Näme teatrda spektakl mi teatr? Yok. Men multfilm kan görýärdim. Multfilm agam o warda söz ýok atadan sonra. Aktör diýilen yok, aktör diýilen birinji taplayan zat multfilmdir. Näme üçin multfilmde var ha. Ol näme derler? Bolmajak zatlar var da fantaziya kendisinde. Ondan. Men köp görýän. Indin kan göremem. Prokolmadan ma sevänemem. Bulan kan multik gören menem Menem. ondan. Utorlar multikler. Hakikaten bir persona ütköşür awlana plan multikda kameg diýendik. Gün tap görkö diýende. Ýedil. Ol ýanymda da däl. SMS ýazýan. Plan oglan, plan multikda GoFundMe diýen. Anan ýa-ni. Bir tapşyat. Şonu tapýar. Ondan furatyny görkö diýen. Kopýa da. Murada var, Murad mollalarda var. Kino görüp oturduk da anne. Bir kinoga ýazylyşy gidi görüp oturduk. Am bir multik çykdy. Şonu göräýli. Multik görüp bolmaýdy ýa, olam görýär. Multik durşuma zat ýazal. Barjament bilsin aýtman gön goýdum ara. Şuma ady men köp gören kinom adyny ýatdan bilemem. Multigiň meni hemmesini görendir men kino multik. O zatda näme diýilýär? Plahoy parny. Plahi parny. Göräýär onu. Gollywood düşürdi. Birinjiden üçüncüden çykdy. Bilýän gördüm menem. Möjek rol görä. Seni dostlarım möjek, yılan, möy, o da akır o möy, akır. Hiç bir ýüzüm alalaşan hayvanlar. Akulu, piran. Bu personajdan yerine yetirsin o. Umuman şonu ýalam, her bir zady görmeli aktör. Hükman, ýöne men diýjek bolýan adym birinji bilen multfilm köp görmedim. Birinji bilen multfilm. Häsiýet tap bolýar. Häsiýet tap bolýar. Indi men näme diýjek bolýan? Aha. Pepe. Papa. Pepe. Nereden taptın da? Papes mi? Papes. Papes var ha. Papes. Sen fantaziyandır şu. Yo, ol var ha. Näle? Bamamma, kuwat dönme. Aydy mı bam bilen? Yo, dur. Ondan öňür ki şu rolu gidip ötsen papese Yo, gelmez. o rol var ha aydy. Atalogul lip. Atalogul. Var ha. Atalogul. Atalogul ol. Näme? Bu bilemem bir hilzak. Fantazi döredi. Menam köp yerden ogurlayan, o zady rol. Bir adam görýän şoň rolny. Aty oň, atyokda rol ogurlayan. Mesele yok. Indi men birini gördüm, şondan ogurladım şol roli. Ondan? Ogurladım. Men aýtsa ben aýdy bersene. Ogurladım. Ondan? Atyda gül kakyp, Kaka oldum ha. Ondan şey gidip gördüm. Bir atda kyptyrlar bamdaga. Papes diýipmi bize? Yok, aydan o näle bolýar. Atalogul olup çüpört yani ondan. Aha. Kazak kılsa da. Buna dine neden olsun çağa yeter yetmedi. Benim
son yanaktan bilmem son kıyın işler oyurup daha dediyen onu bu kap Sen bahçe bu sağa burası. kalkıp ondan emedin. yok. Ondan bunun sağa ne sağa durdum da. Oy o. Vay vay. Bunun kellesi neden olsa kalkan. Bunun daşıçı neden olsa. Hemme tarafı ben. Men dasım kastımı da atçıken bilirim yoktu. Yöne Samsun'a mı Oo, aldın? tamam. Da atıldı bunun. Bu bam neme diyen. Davay burada işlerine su fantaziyanı. Kovguttu, kuvadın aydın ne çek oluyor. Ay bolya deyip bir klime düştük. Sol ente papyasta onda da. Niçin? Düştük da ettik. İkinciden men bir aydın taptım. Bir xeyli papyas deyip çotayda var ha. Bir xeyli daşar yurtsaydı yani papyas diyen oğul. Son yanık geliyor davay. Ecem menin de bayda. Men yazdım çotayına. Şeyde mi? Öldüm. Bamam yaman oğul deyip hengince daha nemedim tapıp fağladık. Papyas. Bunu ettik de papyas sonra. Öğlensen papyas da muat takılı. Sonra son papyas Papyas. Yoksa atalı Son- o gece o vay. So birinci papyas son. Kalkı deyip le. Bunu yorumlu da var ya iş papyas bak. Ezemenin de bayda kakam benim. Kovart durursun ya. Berin bana kıyıdan öyüm benim kotaydı Yok. ya. Ferhat o terhatma baybıma. Oo olay. Oğuzu duşup yatırdı. Korkyanım onun nağlay çalacağım. So çağla bak köpüsünün tanslamı da aldın yani solaydın. Aytıp vermeden Ne? Çağdamın oyunu var anlarsa o. Oraya da. Papyas var ha. Gül zemine toyu gittik o solaydı. Sol eşimizde toyu gittik. Sol eskide Sol eşimizde toyu gidip böyle. Ne be bırdatma da ata. Ekke şey. Bizim en bir ulu dinleyicilerimiz bizi kollayan, bizi bir belli bir dereceye getiren Thomas Osman'ımız olup duruyor. Thomas Osman'ımız istese elbette ne mi? Onun isteğini bitirmeli oluyor. Şunu koyduğumuz mi yazmadım devam ediyor. Ba. Yine de kuvat canı oturdu. Bağımam. Yam dördüncü klip oluyor da kuvatından sonra. Son davay idealin təzəlik tapdık la attık. Şimdi şu ataloğun var mı? Ne məni papyasın öyrən yok mu? İntigam öyle ama. Öyle ne? Aha. Ay var. Ne mesele de. Çiğneden çıkan. Dinle çağırmam valla o da magadın kıda ikiz mi 7 tane. 7 tane Oo. çağır. Ben görmedim lan. Şeyle var kovzat ettik. Vah şeyde bir aşağı. Ne de men şey tutmuyor da. Men man kim için bu da suluydu. Şimdi bana benimle teknik var. Özün önünde kalkana mı yiyorsun? Ecem öldür der o. Ben öyle yani. Ha? Tutuluyor yani. Ben onu oturuyorum. Ecem bağ mı? Ba Ecem ol oynayan, dayda ol oynayan. Ara merzen. Hayır. Getirez kız mı? O Nerede? öldür. Ha, aç kız zaten. Ecem öldür de tutup bu. Ha, ya bana des. Olacak. Atı. Ne mi? Ecem'le kalkan ayıştırsam ne mi? Mağonun kim? Söylenmiyor. Ya mağonun kim çıksın kalk. Kimin yanında var yani? Ya mesela Çin'le kalkar bak oğlum seni öyüyecek de var. Dinle caro, dinle. Ya oğlum seni öyüyecek de gecege de nokta. Bir vaynimiz var biliyor musun? Aha. Karoç bir kalip falan biri maşin turuk geliyor. Ha yok o. Öğünden çık geliyor. Ha maşin turuk geliyor şeyle öğünden Ha, o. çıkıp maşinimi ne otla ya benim yok orada tüyün. Gözüm düşerden. Bana diyenem. Papes. İlk gelmek maşinimin yansa yürüyüşün desan. Sol çöz o. Desan. O koşup çıktı. Papes oğlum diyenem. Ho kalk diyor. Baş ne olmuş? Ali kayıt öyle aramda var. Meteli yok kalk diyor. Gidiyor ha. Kalk gidelim diyor. Alım diyor adam. Neyse bereketli oluyor. Aga 32 16. Maşinin nomurunu al. Vaktin. Son yal kelle ara ne oldu? Son yal. Ya bir yerden görüp beni der. Yok, Öyle yok, oturan abi. yerimde var ha. Şul çıkaryan İşi zaten. giyen ama bir obraz geliyor da. Sayırlı. Ne ettin ha? Çıkaryan Geliyor zadımı şöyle değil. sıktı. Çıkaryan zadımı da oğurluk zat yoktur. Değil mi? Atışıyor, oturuyor. Rejissor kellemiz o, aktör özümüz, aktörün oğluyu. Men okuduk, heyli halipalımıza Oroş Kasins, Ulalık, Akmurad, Gülmurad, o. Muhammed Bekir, Fakir. Gördük, olurum görünne çalasa.
bizim gördük o am. Şonu edaysek ogurluk bady. Onun bizim kellemiz nol boldy o am. No ösmeye bizim kellemiz ogurluk bady edaysek. Ha, o. Men şonyal görýän am özüm. Uğurluk zatlar ol sen zadım değil. Ol belli bir derecede bol 5 gün 3 gün var ol tomosatın tapan yalemedir. Şu eserin uğurluktu bilinenden soň. Öňkü tapan tomosatçyny var. 100 tane tomosat tapan var. Ha. Yeni soňustyny 900 tane tomosatçy gaýt ýatdy. Sen 1000 tane tomosatçyny aýraýar. Onun özüňe de ziýan agam. Rejissor boljak bolsaň ogurluk bady diýen aňsat da tortba, muňa malaka çalyp durlar, onu edip durlar, bunu edip durlar. Özüňe alýan agam ogurluk bady. O sen tapyp etde var 10 sancak bady da, bollo kelleň duran ýerde men eje aýdyp bereýin. Liboy bir zat aýdar. Beýsem näme? Beýsem näme? Oşa girişki diýen öz bilýän aýam sen taňa düşünmek şoda. gerek. Özüň kliplerinde başyny şundan başlayan bolyn, şular emele gelip durdu. Näme klip sürememe elimde senaryo süreme ýokdy ba? Ata dawaýny şundan rahatlamak gel. Ay näme bir 5 minut hareket etdik. Awa bir çaýma täze etdik. Awa sarf etgenden goýmadan ara ýadyma da düşmendir o tuýlama bar ta müşkärler görýäňler müşteriler geçip bu gara başagy. Hakyk. Awa Başa historiýan şoňsyn Olanlar özünde tapır tupur başlanmaz Goýjak bakdyka gelmän. Pa bu da diýmek ölümdür diýär. Pa bu da bermeler ilçigim diýär Halipa. Gün ölüm diýdi. Pa da berdiler nokta da. Şey deyip Bratsko seyreder. Ne mesele diýär o? Bak tutmadı. O malum bir görüyor ne diyor? Görmek gerek gördüm yapsın o tut diye gördüm. En yık gireni pavzatta. Ay Kanada uranıyor Halipa. Men maşinma bir kerek munno halip bolan o guruluşdum. O guruluş. Mades inim geljegin bajem bol evinde şeýle turan bolýa. Maşin 1 kilo olo amerikanski fasony. Ayağım çeldiredi ne? Peki ayağım ökçen değilen oturan hiç var ne? Gün şeyle oturuyor. Şeyden mal oturýar. Ne hemşin beydi oturuyan dedim Haripa'da. Davanın değilse diye, damarın isteyen noktaya kan eylemsin diye. Şeyde ne derim? Yüreğinde var ya derim, yüreğinde. Davanın ökçedim basıp göremeyediğini. Reski yengilak gidiyordu. Şöyle yani ya. Ay şu Oroş Kasiyev'dagam näme diýdi bize? Bular ýaly arka ýaplanýan stul berdiler ilki 100 adamlykda. Ben zamurdu mu? O zat şu öň jagynly, Ha. öň jagynly bol şunçalaja dagy iýde süýüşsüň bolly. Şkolada wada ol oturucun. Çıkyp gidýär. Dört Sapakdan çıkyp gidýär onun bir 4-5 parmağını ulanmalı. Şkolasyny bilýän bir näde? 4-5 san bol onun o zadyny girmiyor ka var wal qaýas mollym. Endi gaýdy. Ýökerekdi diýende bolmaz, bir de mokka. Şo diýen men mindim. Şo mintde siz giden zady ura dördüm size diýär. Men gitdim endi siz alyp bilen goq şonu ýatdyk da gazyklandyr ýa da biz. Ha, güzel ya da. Ay ana. Fonu gazyklandyr. Sen bol aktörski noktadan. Ha, o inni gitmesin bunun iyiliğine göre bärim gitmesin. Ya, o. Şöyle sorul jogaba gelelik. Siz soňky dowr maňa şeýle bir täsir edýän zatlar düşürip başladyňız. Durmuşda bir terbiýetçilik ähemde. Dünýäň nämäni gördüm. Gaty täsir et, hakyky durmuşda bolýan zatlar. Bu hekmetçiýdiň agzyndan çykyp gelýär, senen signal basýar. Jummadan çykyp gelýär däre. Hakyky durmuşda bolýanda. Hakyka. Şu maşinler üýüp dörer, şu taýda her kimde o bir keypine goýan, o maşinler şu jumma ýetişek bol, barıp goýýarlar da oly ýaman gowrat tapdyň şonu. Atowy. Atowy. Şonu ýazatlar köp etmeli. Hakyky zadagam şol. Diýdiler. Şoňa da inim çykaryň sana diýerler 100 san adam. Çykaryň sana şoňa diýär. Ölüşüp gelýärler da diýär. O öňde 100 maşin nura. Ol jummoda maşin köpüýüşýär. Ol gidýärler 2 minutla ýagam. Mene O maşin salanda 5 minutlar boşaýar. boşaýar. 5 minut. Boşaýar. Şoňa ýetişen oklar. Ne ata diýene şol rol oýnap daş edip. Daş şolla oğlum. Gaty jüpüne düşdi. Howlukmaş düşürdik, o 10 minut düşürdik. Ata kliwa barýardy. Bir zat var da. Bir zat diýetin gelýän zady 2 saatda, 3 saatda zähmet çekip gerekkä. Sen tomoşasan näme diýjek bolýan, şonu dowry ýetirip bilen boldy. Näme gara otaydy? Dur, täzeden stop, krupny, ýok. Dawa seret namazja. A sen bir kadrda tutup dur boldy. Atowy. Hop şu kadrdan alyp gelip seret, ne var gaýda, ýene gelip
Atanımın tiretin kadırda saklardır bollu. Diyetin geliyenler tomusasa yetiretin geliyenler yetir. Hakyky zatlar şon ýaljak maýyp çağalar bar ha. Ömrüni şey dip oturýarlar da. Şo taýda 2000-de özüň dileg dogap çykdyň o jyňmydy. Bap da bapdary. So maip çağa yoğum. Men son oynan onu o çağan götür. Başka yerde? Metside kelmek kıyın. Başga ýerde düşürdik. Onun şey soja çağa nedir? 12'de doğum. O kakasy aýtdy Esmajaň doglugyny 12'de. Gelaýin dedi. Uy, neme didar. Didarın gızağı. Ha. Didarın yaman gowjy gızağı. Onu hem Aya zamet kutlayar. O gitmesin. onu varam hem adama degişler. Bak var. Cummadan çykkan hem adamlara degişler onu ýalňyş düşünäýmesin. Yok, hem adamı değil. Akıllı adamlar signal batmıyor. Şimdi ne eyleyin bir iyisi başa gaytıra barıvamsa bar bir Durýan. iyisi yok. Bar sotaydın kıstan Türk diyenler barı ben zummadan geldim diyor. Bar otur kork senler de oturup şu kabinetinde. Ha? Bar burlukan iş etmeyen ne biliyor? Hakyky. Bir hili. Ay gowlanarlar şo wijidan. Oğlular, şu kovda dedik sana. Ben batı bir geldim. Buram bana, men kâşun yadatlarken, elimden nokta men kidine şu kilip kinolar olan son. Şeyle bir kavat bir sivtafara gelip duruyor ama. Özümüzde dovalyanlar, sivtafara gelip duruyor. Dur, kadalliyanlı mı saat şimdi 30 sekund, 40 sekund falan sekundda dur. İnni sar, gazıl, saryan mı la? Saryanın yaşılen mi la, doğru mu? Şu yaşıl hoğluğunu, yaşıl ente yanın hoğluğunu saryan ya olur. O izak masin var ya. Düğüt dediğine önünde görgülüm. Ola bir yaşlı adam bolup biliyor. Ya bir ulağı tääli, öğrenip tääli dolanıp tören bolup biliyor. Alzaraya görgülüyor. Doğru değil mi? İnesiz şu temanı bedimsene. Şo temany bir gezek şon ýaly qazat etdi öýdän ýol gözüçür kullugyna degişil. Bir kwije etdi. Yo umman ola akı durmuşda bolýanda şu näme gerek signallar. Son bir 20 sekund, 30 sekund, 30 sekund. Sonra geçip gidiyor doğru değil mi şu? Eder sany. Gowy. Ben sonra signallar ýere men näme diýäni de. Durup öçürýän maşyny. Ýerimde bir signallar var. Gün saklayan maşyny öçürýän. Öçürýän var gapylaپ ben o rahat çıkyp durýar. Yöre dara o diýse geçip gidä üstünden de. Eder şo tema. Bilemezsin. Gowy tema edeli. Eder şo. Hatı gowy. Ben gün edýänler 21 signal bastın. Gün saklayan maşyny. Degdim men maşyny degdim ya. Men ona kardali kim ilinde ursa şoňa karda. Doğru da urulmaz geçer onu. Ben näme diýetim böyle şu bir gerekten al basmalı. Gerek käşo kinalla. Doğru değil mi? Soruyanrak bir köprak rahatlar eslemez bir aslında var ya. Eder sana. Ata, hekim, bizim o diskalar vaspçılar, vaatçılar. Şunun mu? Biz vaatçılar. Biz mesela için bir sonra oraya da öykülüşen doğanlarda ecerin sonunda gördüm mü gören yok bilmem yok. Çağlar diyenliden okuyayım. Öwülýär kakasynyň madarynyň başyna bir ýyla geçirýär ağlar. Ben çağalar diýen hedip diýär ağlarny biriktirip bilemek diýerler. Görmedik gözüm görmüş öýkülesen ondan bir iki seriýerler. Şo çödügde näde tapdyňyz diýär käbir sonra görýän magada. Ay şo bir meňdeş bolmasyn diýenler, meňdeş bolmasyn. Mene şu adam bir her zat edip biler. Bilýärmi? Mesela şudan sağan diýen gitmesen sen garra adam näme bir gulagyň diýen urjak mikaýa diýen gitmese bir rad edip şonu çözdüm alla. Şolar ýazatlar köp eslemek hasam tomaşaçylara bir ýerlik bolarym kalýan. Yurt medeniyeti bilen tanalýar. Eýtem näme? Medeniyet tanalýar. Eýtem näme? Medeniýetiň bolmasa yurt tanalmaýar. Medeniyetiň usulüni berýär. Şimdi inni ýene şeýle toğrusy käbir başlandy adamda käbir bir temadan waýyn başlasaňyz misal üçin näçe wekip bada birinçisini düşürer, ikinçisini düşürer, üçüncüsini düşürer, gowja bolsa diýär. Birinçi okladyňyz ýöremedi. Misal üçin. Bolýar da näme sen hemme adam onu urup durmaly diýen adam ýok. Şu temany taşlaýan, imin diňe şu temany.
Ya ilim devam et görýäňim bir kere. Am çynmaýsam baram. Soru näle täsirlendiň bu? Hiç sad taşlamdy ogam. Ýöne barışma ýürümedi diýen ap. Ýürümen görün ogam. Şu durmuş bardak tema geçdiga. Yüzü gözde. Ýürümen görün o. Ýöne basrakda da ütköş prosmotruny ýokdy da. Son güýjetde. Birinji edenmez, bugün 1 milyon. Gün ile Söyleme. olo men Ne oglum için? düşdi 2 saat. Näme den bir? O etçi, o saatda diýene 3 tancak dogun, 2-3 bolup saatyň astynda, sanyň astynda ulanýarlar, ýatyp getirýär, ýatýarlar. Görüm o. Birden turýar, biri ýok. Indi ýam orta ýaşda ikimiz bar. Onuň ýatýas, ýok, ýeri boş dur, ýököp aly. Öl dogonlaryň. Düşündüm men, tema näme Am diýdi. Ýöne bir ýerde orkadyat, ýöne ulalýar, insany ýököp galýar, seredýär. İnsana da tahyýaja. tahyýaja, o ya olum ýok. Durmuş. İnsana da durmuş diýip ýazylýar. Şu dogan görýärmi diýen. Görýärdi. Onu wara ýöne oturyp şon wara. Şu taýda ağlap. Ben uradaýda görýänmi şonu? Boldy. Man Am görýär. bol- Ýöne bir mitki de gorkuda. 1 milyon video var anne. 1 milyon prosmotr. Mesele de alam. Men yetmezligini dileýän şoňa. Näme üçin 1 milyona ýetýär ha. Hemme videoňa aslaşýar, soň kulaň ýöredän. Söyleme. Hemmesi 1 milyon o tuğulum ha. Şu aşakta gör, bir girip gör. 1 milyon 600, 2 milyon, 1 milyon näçe, 1 milyon. Şu yetmesin diýende. Şu 300 näçe mingluk videolar ma, misal üçin onu öwünýän ýalar ha, çynmaýdyn. Şu men gowdalda çykaran bolsak, şu ýüremesin agam. Bize ziyan berjek bolsa. Halka peýda berjek videomuz ýüresin. Indi şu 1 milyon almasyn diýip bilýän, şu 400 miňde 500 dursun ýani. Sen şu 1 milyon bolýan beýleklerden aslaşýar. O videoň 300 miňde durdy aray. Şu 1 milyon. Çynmaýdan şu videoň üstüle maýan atan aýdan videosy. Vietnamda tanadylar o Vietnamda. Vietnamda Kazaklar tanýar. Kazaklar o artist wat begenýär. Kazakistan o. Şon eden ismidi. Birinji gedek gördi, özbekler, Kazaklar öz nemesini aýyp sereden bular näme edipdir, näme diýip bara. Söz ýok o Tanalýan videolar. blogerler da atlar, ağlaplaýyn, eden atlar. Şu dünkü jady diýip Tanlygam türkmen tanlyja goýdup Ey, bilýän o o. gorayda. Hakyky. Dünkü videoda edipdirler ýanky diýeniň bar ha meçitten çykan bir oglan goýupdyr. Aýon goýarlar. Bir oglan. Türkmen goýupdyr. Gördüňmi şonu ýarsyna bizim videomda ýarsyna atawrkada hajaly. Muňa se bir da diýjek bolýar ýani görüp otursan çağa ağlaýar o video. Men duýgunlandym şoňa. Aýtaň, ha, Şu bä. ýanky Meçidin onuňakdan meçidin var, onuňak. gatgoğlar, Şonu gatgoğlar. goýupdyrlar. Inni şeýle sorag, sizin dörejlüğüňizde prosmotoryň orny ulumy? Ýok la ýa. Prosmotr mene gazama. Yo, men soragy okladym size. Mene Jogap şonu sizden. Mene şonu Biz Prosmotr şunu şuna gaharmaly ata bilýändir. Şu ulgat goýasa ata şunu edisine seredayda şu videoň diýende. Edisine seredayda şu videoň diýende. Şol azraaq alýa bolýar. Gynan ýa näme üçin gynanýar? Prosmotr azy gynan, ama zähmet. Şunu adamlar görüp duýgulansyn. Şundan am seret molla adamlar misal üçin 100 adama oturup öňüne wagz etýärler. O bolana Muhammed Peygamber jan eýdipdir. Bolýa 100 adam aýdýarlar. Biz agam näçe muň adam aýdýas o zady. Näçe muň adam görýär. Näçe muň adama görkezýär. Şondan am bir 5 adamjyk gowlun aýsyn. Bize wara sogap ýazylyp otur. Sogap ýazylyp otur bizler. Çynmaýdy. O sogap am hökman görüşüp etmeliler, görüşüp seň bilen. Am ha yetmezçilik mami. Men olap şunu al. Bir ýanda bolanjygyny al. Beýle däl am. Onu sen şu internet akımlardanam alyp bolýan eken. O zat sogap bolay. Meňe pikirim şu sogap diýip Ortada goýýar. da halk görýär da. O meselem karieranda bir 10 tancak iş etdiňmi? Şoň biri tutsa da utduň şol 10 işden biri tutsa da. Käbiri. Aýdyn çykardyma ýören o gatýa da onu gynan oturýar. Indikin etip gören o. Men sorag Ya. näme? Şu aýda senin böl. Onun ýanky birine gowy edýän o adamyň nemesine galýan adam diňe özüne galanak da ýokman birine gurrun berip gelýär. Şunu göräýdi, hakykatdan gowaran adamlar. Ya gör, ya gurrun berýär şeýle. Ulukdan uluğa etýärler, onu göröýün, onu beýle videolarda giri oraya köp şey. Şey dip, ýöne onun bir tutsa da utduň. 10 videodan bir tutsa da utduň. Awa. Şu sözü diýädiler ýani. O zat gowdalýan ba diýdiň am. Şu sözü diýenler ba.
Bah diye öňsiz göremokduma diýip özüň diýdiňa. Bah öň göremokduma. Göremokdum demek. Durmuş var dahlar çıkardyma Ben diye. doğru men gowul ya. Diýen köp ana şonu. Owa. Edil bir 10% adam diye ejim mala diye saydı. Şondan sen görüp başladı mayla diýär. Ana şunu diýerler. Onun öňkün gowda ele kenay bahsa onu diýen ok. Boray mena duşamam. Diýen badyr ýene duşamam. Owa. Imenda da biriniň näçe wizadan birine istorik gavat gelýärdi, perdesi çykýar. Hakyky. Ýanky dogonlogon çykýar, ejäni anjytma çykýar. Durmuş tabi näme? Onu ýanky ýarowsy çağalar bilen abraşýanylar çykýar, onu hem tarapdan goýup durdy. Meselen biri 30% täsir edýär, beýlek wiza birine 20%. Men beginen zadım näme diýsen ham. Diňe ullar urýam kaýtma durmuş bar daqyn. Am biziň selimiz näme? Şul adam bolsa şonu görjümiz etmek biziň selimiz. 7 ýaşdan 77 ýaş içinde. 7 ýaşdan 77 ýaş içinde ýörejek bolsaň, sen özüň görkezjek bolsaň, diňletjek bolsaň. 7 ýaşdan 15 ýaş içinde gülkülräk zat. 15 ýaşdan 40 ýaş içinde serýozlyrak zat. 40 ýaşdan 70 ýaş içinde dini zat goýsaň tutýan. Biz şonuň hemmesini edýäsem, beginen zadym oglumy mektepden almany barakam, alhan. Nälisine çağalary gelip heke ho diýdim men. Şu durmuş barada kızatlar haçan goýýaňyz diýdi. Ağaym tutup gitdi men çağalar görmeýänmi ka öýtdüm ara onu. Diňe gülkülzak görýärmi ka öýtdüm. Çağı görýän ekenam. Ulam urs mektep o. Şonu gelip diýerler o. Şu durmuş barada begenimi Allah'dan çağalarym görýän ekenam. Erkek ýaly. Bir edinisin am döredýän onu özüň gowulýan. Aýsem näme? Bila şoňa at dakýalar daksınlar ýonulay. Dakmasa iş ýöremeýär. Mene wara şonu hiç diýen gon wara sarony ýüregiňe täsir edýär. Edýäle wala. Ýatyrda. Şu käwat şeýle erwet roller oýnaýan men. Onu neme edip ýarowka anjydyp ýa ejäni hakan tip. Artist da bir näme Artist şonu wara bir öňden atdy dämet o Simeni giren ýatýar. Hudaý wa Simeni giren. Onu şey go artist. O şey diýär menem ay agam ay durmuşda erweden dälekini ay bilýärsin soňan adamlar badip edýär. bolmalar şonýal dip. Hakyky. Ya birinin durmuşundan alıp edýär şonu agam. Men ýerine etdirýän ýa ay onu da etme yüreğime ağırttı. Kim etsin onu? Arasında yerimizden çalışan moliyat. Oh ata düzelipdir at diyen moliyat. Bilirsin ki dava şu yada kovaynarla davanı. Ata düzelipdir diyen moliyat. Biri ata düzelipdir çilim moycak diye. Biri ata düzelipdir bolli başkalarını moycak diye. Tanıyanlar. Indi so rolla var, kov rol oynasa. Neme diye koymalardım koyani. Menim düzelecek diye ata düzelse menim düzelecek. Ataş soru ilk sana berin. Geçmeli yolun cevabı. Sen öňde näle atlandyk bilersin? Inni geçmeli oğlum ha. İnni geçmeli yolun. Atlanır. Bir söz bilen mi? Bir söz bilen ettin, 4 söz bilen ettin abi. Yönüme şunu düşündüm. Näme at koýaldy? Sınwatynda, dörejiliňde, karýeraňda. Siz şu wagt ikiňizem sınwat arenasyna girdiňiz. Girdiňiz gapysyna da. Girdiňiz içine tedi. Ýöne sınwat arena içinde ýaşap. İnsany çykyp gitmeliler. Düşündiňmi? Entäk ýyllar sınwat arenanyň içinde aýlanmaly. Kän aýlanmaly. Aňarsynyň gapysy Sınwat arena, aňyrsynyň gapysy gün giýreňde aşakdan giýreňmi? O çykalgaty aşakdan ne? Ýokor çunkuna bar ya. Algawy çykyp bolan okgana. Ata ikiňide de soraw şeýler, ata ilki jogap berýär. Aýny hakamda gurrun berýär, ataň şeýle adamdy, şeýle di, erkek şeýle her bir adam gurrun berýär. Ony görüp Kakan aýdan da gerek gelmedi. Ýok, görüp bolany. Kakan aýdan da gerek gelip tert manida düşünmedi. Hep öz pikiriň. Maňa gazak kıl, şu gurrun berýän men baýanat gurrun berýän. Nä goý men agtyklan, çoğuluklan atamyz o şu ýalatlar etkilipdir. Diňe özümkilerde ne Gowlatlar etkide etmene sunuda girdimmi artist men düşýän o özüm üçine
En başta özüň üçin şötüň elýär, onunla munna. Inni iýdiň üçin şötüň elýär. Hakykatdan hem başşuny ýalaklar etikipdirler ay şeýle näme wagtda bu. Ene diýmän garrar ýaşkam. Özüm marrandy. Muňa deret ekim ýaşkak eden datdym diýdirmek üçin mara. Meselen bir zat edip bir hepde ýatam doktor. Günne ne yüzügözde. Günne olmasa çerezden bir zat edip dur. Edip dur sonra. Şeýer bir zatym lezzet ýatlaryny, ýaşlygyny. Oň näme ola Allah garra berse garkam gowlatlar eder. Şu täsir goýup gitmek Düşündüm. täsir. İyi goýup gitmek da. İyi goýup gitmek. Umum Halip alamda bolar zor. ýany. İyi goýup gitmek. Altalyny ýatlap dur. İnşallah. Kerimanyny ýatlap dur. Son ýanyp bir ýatda galyp. Ýöne gowlatlar bilen diňe. Düşündüm. Diňe İnşallah. gowlatlar bilen. Peki, İnşallah. Gowsorog da bilem. Men şu hekka bolmaka mysal üçin teatr diýýärdim. O zat ay şul wara maşgaladan şul işlemeli, öýeklemeli zat diýip şon diýänler, köp diýänler, şumadam diýän bol, öň köpräk diýärdim da. Şonu gorkýardym, maşin sürüp barýan ýa işte beh. Dem tanalman, iz goýup gitmän, näil ölüp bolýar ha diýärdim, gorkýardym. Mysal üçin şu taýdan geldim, dogdum, geçdim, eýem öldüm. Şonu isläm okdum. Öňüm kiçikämem, şonu isläm okdum. Hökman artistlik dälli. Mysal üçin maşin mejerýän bolay, şu arzum tanalyp men şul ýurtda, başga ýurtlarda da iz goýup gitmek menkem. Gorkýardym ýöne şonu edip bilmerni. Öňlä. Gorkýardym. Näme de bolsa 10% çygyny şu geçmeli ýoluň 10%dan bolmasa 8-7 badyr şuma biziň şoňa girip bildim geçmeli ýolu. Hudaýa şükür. Allahyjan. Näme de bolsa 7% Arena girdim. 7% çygyna girdim şu geçmeli ýoluň. Allahyjan dal näşime mara 100% bolmasa da geçer şu geçmeli ýolu. Ýöne Allahyjan saglyk bilen geçeli. O awraýdan aýyrmasyn. Birinci awraýagam. Yani. Awraýdan aýyrmasyn hiç kim. Düşündüm. Ben size yine bir zat aýdasym gelýär. Şunun dönmeri geples bir saptırman görýär. Şunun bilen. Menim Näme üçin görýär? Men şu garawa sagazykdan wara şeýle tarapdan sagalan ýüre çykýanyny görýän şoda. Yo ýaşy mala. Oň şunem ýaş goşunup çygyn sana sag bolsun aýdýan. Ömrüňe dok golan sen ähli toparyňa şu taýdaky eminlere, halifalara, umumman şu taýda rahmet çekken adamlara köp sag bolsun aýdýan. Bunu men näme üçin diýär? Sizin şu wagtky täze eden işiniz artist men. Nisip bolsa şu gepleşiňiz ýöne haýsy diýän. Üçgede haýsy diýär. Şunu birinji sany ýazdyk, birinji tapgyryny ýazdyk diýip taşlaýma. Ýok. Şu gatsoga ýa diýär. Dal näşe. Şu nehip bodum nüňden berin gaptanyna şeýle gepleşik şu. Näme üçin edi? Ola aýdymçylar, açyk artistler, tansçylar. Gowda. Sizin köp edil şu nüňden berin tomaşaçylaryň köp bolşýary, köp bolsun Allaha. Tamam. İnşallah. Men şonu ardy goýdum. Gatyp begendim ben aýdaňyzda da görkeňizde de hekkajan oga bagyrma bastym da. Mehmanetine çağırar to. Nehip bardy. Bak biz sağalar çıkarım biz görür onu. YouTube'dan ata wagt tapar. Yine bir gedek size şu kiňe gowpara men şu artistlerden bir häzir aýdaýyn. 5 tan paran gowurýarmy? 5 para ber. Bu zat netir bir para. Ýa-da ýaş bilen Murat bir para meselen. Ak Murat bilen Aýka bir para. Ya mysal üçin neme bilen Türküs bilen eýlekje Allah nazarlyny familiýada şunday. Ol bir para ya meselen Ferhat Babaýew bilen. Begençler bir para. Şu wagt gow para işte şu wagt. Şu 5 tan paralyk birim. Tamam. Tanrı. Soň şun janyňyz sag boldy. Ine bir gepleşiňiz soňunda aýdasyň gelýän zady, hawa başlaryna ýa ata başlady ol senden de lekin jan öz dinleýijilerimize hawa näme aýdasyň gelýän
İlk bilen çağıranız üçün köp sağ olsun aýdýan. Taňra alkasyn biziň ýaşymyz kiçem bolsa edýän işimize uly baha berdiler. Bir hili ýüregiň aglap durşmat, bir hili görýän ekenler adamlar, görýänmi? Görýän ekenler. Şu görülýänligimize gaty begendim. Allah razy bolsun. Onu galy berse de bize şeýle ajaýyp zamanan döredip beren, bize işlemäni, okumany, video düşürüp arkaň asuda ýurdumyz bar. Allah janyň müňde razy. Gahrman arkadamyz. Gahrman arkadagy serdarmyzyň jany sag bolsun. Allah jan mundan meýlegim uzak ýaşasynlar. Ömürleri uzak bolsun Allah jan. Onuň bizi görüp oturan adamlara bir jan saglyk arzu edýär. İşler. Biz halkymyz bilen adam. Siz bolmasaňyz biz ýok, hiç kim. Biz siz üçin işleýär. İşler ne diýerim. İlim unum olmasa Aýym dogmasyn ýa-da. Dogry diýärsiň üçin. Yo, ilk bilen bir de şunýana internet platformany ösürmegini, umumyň diň internetde şu näme Hudaýa şükür daray asmanymyz asuda, ýurdumyz paragat. Şu arasaçylymyň özi bir näme diýen o ýerlen keypine turýar. uruş ýok, söýüş ýok. İşler yok. Hemme zadymyz paparyat, ýol ýerine, iş ýerine adamlar Hudaýa şükür. Bu zatlara da baş bolup durýan näme elbetde gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň başlary dik zalar sag bolsun. O ýoluň tutýan rowasly işler elbetde ama rowaslydan wetdi. Hal berse de üçümizden näme edýän işimiz maksadymyz bir sumut. Taňa da gubam hem kurtdoşum hem ağam kän geçilen ýoldan ay şu 10% suňdan geçdi da gowatsyna. Daça da geçer ağam. İnşallah. Tendenem köp zatlara garaşýar. İnşallah. Täzerak tatnaňda bizi gözüňde tutupman. Wagt men tapsam gözüňde tutsak boldy tutturýar zemennemi. Ondan tamaşaçylara köp sag bolsun aýdasyn. Malum. Bizi şunýana ustaýda oturmamda sebäp en atalamyz, molimimiz, şeýle aýratyn sag bolsun aýdýan. Taňa alkasyn başyňy dik bolsun. Anannaňa bizem hereket edip ber, molimjan. Molimler ýa göräjek. Oňjum peredajatda öz molimlum. Palibon morýa-da. Ömrüňiz bolsun, janyňyz sag bolsun Allah. Daçada näme inşallah işlemeli. Awa. Owlatlaram eder. İnşallah Allah akıl olarsa. Saglyk bersin. Gatowy ata hekim mesela yine bir gedek minnetdarlygyny bildirýän ähli gowunç Allah'ın nazar toparmyň adamdan şeýlede öz adamdan sungat älemini ulustunluklar arzu edýän men her gepleşiň başynda daýdandan işleyen, zahmet çeken dostum, doğanım, işlemeyen men ganym düşmanım diýip. Şoň üçin olanlar döredin. O zatdan da biz garaşaly, bütün halkyň içinde menen şoň dinleýijiler garaşaýyn. Näme öňümizde netip bolýar proýektden bar çağırar kiňden inşallah. Elbetde näme geçmeli onun 16-njy sandan netibedenden tätäm kafeýde bir ýazmak netibämede düşdi inşallah. Şu zatlary bir ogadan dünýäni sowgat eden döretmäge, ilhamlanmana, zekiniň bar bolsa, talantyň bar bolsa, başarynyň bar bolsa, hana sahna, hana alin ala meýdany görkezi bermeli. Elbetde näme şular ýaly bir sungatymyzy pazarlamany giňden mümkinçilik döreden hormatly arkadaşlar gahrman serdarmyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaň janlar sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmidama rewaslar wetlendim. Allah zannem 2026-njy ýyl arsgally, bereketli, dörejlikli ýyllar bolsun. Aýdan. Mehriban tamaşaçylar, Aýratynym YouTube kanalymyň agdyr dinleýijileri, akylly dinleýijileri. Aşaňa tesirimizi ýazyn, pikirimizi ýazyn, innike de haýtmy ihman çağırmaly. Elbetde gepleşikde bir kemkäsirek ýerleri bar ama o Erwet komentariyat men gatwar begenlerje gol oturmam. O
bir çalaja namyolçuk oklasaň men düşünürüm. Janyňa sag bolsun. Men sizi gowurýan, sizden men beter ýigrenip durmam.